hukuklarının ve azatlıklarının gorulmagyny döwlet ösüşiniň iler tutulýan ugurlar hökmüni aglan etmeginiň wajypdygyny tally. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň berkarar döwletimizi mundan bilegim ösdürmegiň we ýurdumyzyň hukuk benýadyny kemilleşdirmegiň möhüm bolup durýanlygy, Türkmenistanyň kanunçylygyny kemilleşdirmek boýunça işleri dowam etmek wajypdygy barada aýdynlaryndan ugur alyp, parlamentarlar munyň hormatly prezidentimiziň watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen ýörelgesiniň durmuşa geçirmegine ähmiýetli wezipe boljakdygyny tadylar. Maslahatda berkarar döwletimizi mundan bilegim ösdürmekde ýurdumyzyň kanunçylygyny hasym kemilleşdirmegiň möhümdigi bellenip, bu işleň ýurdumyzyň syýasy ulgamyny kemilleşdirmek, ykdysadyýetimiziň benýadyny putulandyrmak ugrunda ähmiýetli ädim bolup hyzmat etjekdigi aýdyldy. Bu ugurda meclisiň deputatlarynyň ýerine ýetirmeli işleri barada anyk wezipeler aralanyp maslahatlaşyldy. Daşary işler ministrligine geçirilen maslahatda 2025-nji ýylyň 9 aýynda amala aşyrylan işlere ser salyny. Belenşýaly garaşly döwletimiziň daşary siýasatynyň betaraplyk, parahatçylyk, söýüjülük, hoşnýetli goňşuçylyk we özara bähitli hyzmatdaşlyk ýörelgelerini berk eýermek arkaly amala aşyrylmagy üstünlikli dowam edýär. Türkmenistanyň berek hormat goýmak, anaşmak, hoşnýetli goňşuçylyk we halkara hyzmatdaşlyk ýaşklaryna uly üns berýäni barada aýdylyp, bu işleri mundan bilegim netijeli ösdürmek ähmiýeti barada durulyp geçirildi. Oňyn betaraplyk, hoşnýetli goňşuçylyk hem açyk gapylar ýörelgelerini esaslanýan daşary syýasy strategiýany durmuşa geçirmek bilen Türkmenistan sebitiň we dünýäniň ýurtlary bilen köp ugurly hyzmatdaşlygy, awraýly halkara guramalary bilen netijeli gatnaşyklary ýygyderli esasy ösdürýär. Maslahatda 9 aýyň daşary syýasat babatda netijeli bolanyny bellenip, betarap döwletimiziň daşary syýasat ugurynyň konsepsiýasyna laýyklykda ýurdumyzyň halkara gençligine dostlukly we deň hukukly gatnaşyklary ösdürýänligi, berkarar watanymyzyň halkara awraýynyň hasam ýokurlanýanlygyny tally. Maslahatda gatnaşylar işlemege döredip berýän hemme amatly şertler üçin arkadagyly gahrman serdarymyzy tüýsürekden hoşallyk bildirip, ýurdumyzyň daşary syýasy strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek ugrunda tagallalaryny gaýgyrman zähmet çekip, öňde goýulan wezipeleri awraý bilen ýerine ýetirjekdiklerini ananlardylar. Ykdysadyýet, maliýe we bank ulgamynyň ýolbaşçylarynyň we işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty ýurdumyzyň şu ýylyň ýanwar-sentýabr aýlarynda amala aşyrylan işleň netijelerini gararly. Hem hormatly prezidentimiziň Türkmenistany durmuş ykdysady taýdany ösdürmek ugrunda öňde goýulan wezipelerini ýerine ýetirmek ýollary maslahatlaşyldy. Çykyş edenler hormatly prezidentimiziň tapşyryklarynyň işleri hasym jogapkerçilikli çemeleşmege borçly diýenini tadylar. Şoňa görä maslahatda bu ugurda alınıp barylmaly işler boýunça teklipler dinlenildi. Çykyş edenler berilen tapşyryklary berja etmek üçin ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň başlanýşlary esasynda hem arkadaly gahrman serdarymyzyň bellenen işleri üstünlikli dowam edip alyp barmak netijesinde hemme şertlerdir mümkinçilikleň bardygyny aýtdylar. Çykyşlarda belenşýaly hormatly prezidentimiziň beren görkezmelerdir tapşyryklary berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwründe garaşdy watanymyzyň ykdysadyýetynyň ýokary depkine ösmegini öpçün etmege we işçiň maýa goýum syýasatyny dowam etmege, ýylatymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini hasam gowulandyrmagy, gönükdirilen wezipeleriň işçiňligini kemilleşdirmege gönükdirilenler, ýanyňçy energetika toplumynyň işgärlerini geçiren maslahatyny ministrler kabinetiniň ýurdumyzda 2025-nji ýylyň 9 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijelerini salınıp geçirilen meclisinde döwlet başlarymyzyň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugurlaryna başlanan çykyşlar dinlenildi. Çykyş edenler hormatly prezidentimiziň neft gaz toplumynyň kerhanalarynyň önümçilik kuwatyny netijeli ulanmagyň wajypdygyny, häzirki zaman tehnologiýalaryny ornaşdyrmagyň hasany uglewodarod ferişdeleriniň täze gorularyny açmagy, dowam etmegiň, neft we tebigy gazy gaýtadan işlemegi, ýygyderlik kemilleşdirmegiň zerurdygyny aýdyp, bu wagtda beren degişli tapşyryklarynyň üstüne aýratyn durup geçdiler. Maslahatda hormatly prezidentimiziň beren tapşyryklarynyň möhümdigini talyp, bu ugurda öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek bilen baglanşykly geňişlen pikir alşyldy. Mundan başga maslahatda belenşýaly soňky ýyllarda Türkmenistanyň ýanyňçy energetika toplumyna, halkara hyzmatdaşlygyna ulgamy öňde barjy tejribeleň we ösen tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Maslahatda gatnaşylar işlemege döredip berýän hemme amatly şertler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirip, bu ugurny öňde goýulan wezipeleri awraý bilen ýerine ýetirjekdiklerini ananlardylar.
ýaşadylar. Guruluşyk energetika we senaat önümçüligi toplumy milli iqtisadiýatymyzyň möhüm ugurlarynyň hataryna durge. Bolugymda alınıp barýan işleň netijeleriniň ýokurlandyrylmagy iqtisadiýatyň kuwatlanmagyna bolşýaly halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de ähmiýetlidir. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň guruluşyk energetika senaat önümçüligi ulgamlary Aşgabat şäher häkimliginiň değişli düzümlere salyşykly ösýän ugurlara öwrüldi. Şeýleden maslahatyň dowamyny edilen çykyşlarda guruluşyň büniýadyny artdyrmaga esasy üns bermegi guruluşyk senatyny oň kuwatyny salyşykly ösdürmegi möhümdigini ygtyly. Bundan başga da maslahaty paýtatymyzy hormatly prezidentimiziň talap edişi ýaly derejede durmuş ykdysadyny ösdürmegi meselelerine garaldy. Milli ykdysadyýatymyzy we tutuşy ýurdumyzy senagatlaşdyrmak boýunça öňde goýulan wezipeleň ýerine ýetirilmegi hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň senat toplumynyň öňüne goýýan möhüm wezipeleriniň biridir. Şonu ulgamyň ähli düzümlerine sanly ykdysadyýaty ornaşdyrmak esasy talap bolup durýar. Pudoň eksport mümkinçiliklerini guruluşyk serişdeleriniň önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak hime senatynyň döwrüň talabına laýyk derejede ösdürmek bu toplumyň öňünde goýulan anyk wezipelerdir. Maslahatda çykyş edenler döwlet başlarymyzyň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça pikir alşyp, tapşyryklary dowly berja etmek üçin ähli tagalarlaryny gaýgyrman işlejekdiklerini inanyrdylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň söwde, dokma we hyzmatlar, şeýlede telekeçilik ulgamynyň işleri talaba laýyk derejede ýoly goýuldy. Amala aşarylýan giň çörli özgertmeler maksatnamasyny ýurdumyzyň telekeçilerini möhüm orun degişlidir. Ministrler kabinetiniň şu ýylyň 9 aýyna ýerine ýetirilen işleň jemlerine başlanyp geçirilen mejlisinde bu urda hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmekde ýurdumyzyň telekeçilik ulgamynyň wekillerine de uly orun degişli bolup durýar diýip çykyş edenler aýratyn ygtadylar. Döwlet başlarymyzyň tapşyryklaryny berja etmek maksady bilen baglanşykly edilen çykyşlarda bir neçe teklipler aralyp maslahatlaşyldy we ýerine ýetirilmeli wezipeler kesitlenildi. Belenşýäli ykdysadyýatymyzyň ähli ugurlaryny alyp barýan işler häzirki döwrüň ösün talaplaryna we halkara ölçeglerini dowly kybap gelmeliler. Şeýlelikde ýerine ýetirilýän işleri edigderli kemilleşdirmek maksady bilen oňa häzirki zamanyň ösün tejribeleri, täzeçil tehnologiýalar, şol sanly ulgamlary işçiň ornaşdyrylmalydyr. Munyň özi häzirki döwrüň esasy talaplarynyň biridir. Medeniýet sunugy, dörejlik, habar beşdirişleri ulgamynyň ýol başlarynyň we hünärmenläriniň maslahatynyň esasy gün tertibi halkara parahatçylyk onaşmak ýeli diýen şygar bilen geçýän 2025-nji ýylyň ýanwar-sentýabr aýlarynda alyp barilen işleň netijelerini garamakdan hemem hormatly prezidentimiziň 3-nji oktýabrda geçiren ministrler kabinetiniň mejlisinde öňde durýan wezipeler kesitlep beren tapşyryklaryny berja etmek ýollaryny aralyp maslahatlaşmakdan we ýurdumyzy medeni taýdan ösdürmek meselelerinden ibaret boldy. Maslahatda döwlet başlarymyzyň medeniýet ulgamynyň işini kemilleşdirmek, medeni mirasymyzy giňden wagt etmek, hemem geljekki nesillerimize ýetirmek boýunça alyp barylan işleri dowam etmek möhümdigini belläp, şoň bilen baglykda ýerlerde medeniýet edaralarynyň alyp barýan işini kemilleşdirmek boýunça işleri bir gözüçlükde saklamagy, şeýlede ýurdumyzyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllyk bayramyny geçirmek üçin gowy taýýarlyk görmek tapşyryp, aýdan sözleriniň ähmiýetlidigini ygtyly. Maslahatda çykyş edenler döwlet başlarymyzyň beren tapşyryklaryny berja etmek çärelerine degişli meseleleriň üstüne giňişleýin durup geçdiler. Maslahatyň dowamyny öňde durýan wezipeler ýerine ýetirmek baradaky meseleleri boýunça çykyş edenler bellenen işleri durmuşa geçirmek üçin döwlet tarapyndan hemme mümkinçilikler we şertleň döredilerini ygtydylar. Halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna ýurdumyzda amal aşyrylýan beýik işleri wasp etmekde we dünýä ýaýmakda ulgamyň işgärlerini aýratyn orun degişlidir. Maslahatda ýurdumyzda bu ulgamy ösdürmek maksatnamalarynyň ýerine ýetirilşi barada da hasabatlar dinlenildi. Bilim, alim, salogoreş we sport ulgamynyň ýol başlarynyň we işgärlerini geçiren maslahatynyň gün tertibi şu ýylyň ýanwar-sentýabr aýlaryna amal aşyrylan işleň netijelerini hemem hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň bu ulgamyny belirleýän ýokary talaplara laýyklykda ösdürmek maksady bilen öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek ýollaryny aralyp maslahatlaşmagy bagyşlandy. Maslahatda hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň alim, bilim, salogoreş we sport ulgamynyň işini talaba laýyk ýoly goýmagyň bilim edaralaryna ýaşlary döwrebap alim bilim bermek işine aýratyn önsörmek zerurdygy barada aýdan sözleriniň üstüne aýratyn durulyp geçildi. Şeýlede döwlet başlarymyz milli salogoreş ulgamyny munun belegim kemilleşdirmek boýunça alyp barýan işleri dowam etmegi, şoň ýalam sporty ösdürmek boýunça işleri aýratyn öns bermek tapşyrdy. Maslahatyň dowamyna hormatly prezidentimiziň beren tapşyryklarynyň wajypdygyny talap, munyň özi olaň talaba laýyk ýerine ýetirilişini dowly derejede gazanmaga borçly
diýenligi barada aýdyldy. Şoň görä çykyş edenler öňde durýan wezipleri berja etmek ugruna tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny inandyrdylar. Şonda meýilleşdirilen ähli işleň talaba laýyk we öz wagtyny geçirmegini gadanmagyň ilkinji nowatdaky wezipe ugrulmalligi bellenildi. Çykyşlarda gahrman arkadamyzyň saýasyna hormatly prezidentimizin ýol başlygynda ulgamyň ýetgiderli ösdürmek üçin döredilýän ajaýyp mümkinçiliklerden peýdalanyp öňde durýan wezipeleň degişli derejede ýerine ýetirme ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny inandyrdylar. Ulu kommunikasiýalar toplumynyň ýol başlarynyň we hunermenlerden işgärleriň gatnaşmagyna geçirilen maslahaty bu ulgamda alınıp barýan işleň netijeliginiň ýokurlandyrmagynyň milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna bolşýaly halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de ähmiýetliligi bellenildi. Esas Forsa Ministri Kabinetiniň 3-nji oktýabrda geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiziň beren tapşyryklaryna jemlenildi. Maslahatda hormatly prezidentimiziň beren tapşyryklarynyň ugranyp zerwurt şäherler görmegiň möhümdigi aýdyldy. Hemem bu babata birnäçe pikir alşmalar boldy. Şeýle-de maslahatyň dowamyna çykyşlarda sany ulgamy ösdürmek wajyp wezipeleň hatarına durýanlygy ykdysadyýetimiziň we häzirki zaman jemgyýetimiziň talaplaryny kanaatlandyryp biljek netijeli dolanyş ulgamyny döretmegiň döwlet siýasatynyň esasyna goýulanlygy bellenildi. Belenşäli uly kommunikasiýa pudugynyň ähli düzümlerini bogurda öňde goýulan wezipeleň ýerine ýetirmegine we beýik ýüpek ýolunyň döwrewap derejede ösdürilmegine ýokary jogapkärçilik degişlidir. Bu meseleleň çözgüdüne hemme taraplaýyn we ören jogapkärçilikli çemeleşilmeliler. Şeýlelikde ýurdumyzda 2025-nji ýylyň ýanwar-sentýabr aýlaryna ýerine ýetirilen işleň netijelerini sersalanyp geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugrularyna bagyşlanyp ýurdumyzyň durmuş ykdysady düzümlerini dolanyş toplumlaryna geçirilen maslahatlar döwlet başdanymyzyň beren tapşyryklarynyň hemme ulgamlarda degişli derejede ýerine ýetirmek ugruna ähli tagalalan gaýgyrylmajakdygyny görkezdi. Şoň Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň döwletli tutumlary, parahatçylygyň, insanperwerligiň, bedawbatly ösüşlerimiziň aýdyň beýany atly maslahat geçirildi. Maslahat sebit we dünýäde awadan we bagtyar durmuşy üpçün etmek ugruna hormatly prezidentimiziň hemem gahrman arkadagymyzyň tagallary bilen amalaşdyrylýan beýik işleri we gadanylýan ägirt ul üstünlikleri buýsanjyň beýanyna urildi. Maslahat başlanmadan adal oňatmajylar mukamlar köşküniň eýwanyna ýaýwanlandyrylan sergini synadylar. Sergide garaçylyk ýamyzyň täze taryhy döwrümizden gadananlaryny beýan edýän işler, milli medeniýetimizi we mirasymyzy şöhlenlendirýän durly eserler we önümler görkezildi. Serginiň şäherlerine ýerleşdirilen fotosuratlar şol sany şekillendirýän sunumatynyň durly görnüşleri boýunça ýerine ýetirilen işler, beýtaraplyk siýasatyna başlanan kitaplar, şolaryň içinde gahrman arkadamyzyň hemem arkadaly gahrman serdarymyzyň eserleri aýratyn üzüşýär. Türkmenistanyň halk maslahatynyň we mejlisiniň, ýurdumyzyň ministrliklarynyň we budaklaryň dolanýan idaralarynyň, syýasy partiýalaryň, hemem jemgyýetçilik guramalarynyň birlikde geçiren gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň döwletli tutumlary, parahatçylygyň, insanperwerligiň bedawatly ösüşlerimiziň aýdyn beýany atly bu maslahaty turup başdan ruhunyň we joşunyň häsiýeti eýweldi. Maslahatyň başynda parahatlyk anaşmak ýolumyz, beýtaraplyk, şöhratymyz, şanymyz atly edebi sazda kompozisiýa ýerine ýetirildi. Türkmenistanyň Alparslan adly milli drama teatrynyň artistlarynyň ýerine ýetiren bu çykyşy maslahatyň esasy mazmuny bilen umumy sazlaşygy emele getirip, oňa ýazar tarapyndan şowkunly el çarpyşmalarına kabul edildi. Soňra çykyş edenler Atabatamda Türkmenistanyň garaçylygynyň 34 ýyla münasibetli ýurdumyzda giňden tutulan toý dawralarynyň bu ajaýyp sene münasibetli geçirilen jemgyýetçilik syýasy, ilmi meden şäherleriň, halkara ähmetli forumlaryň, maslahatlaryň we sergileriň gahrman arkadamyzyň faýasyna hemem arkadaly gahrman serdarymyzyň başçylygyna belkara döwletimizde gazanylýan üstünlikleri, eýsinmez buýsanç duýgularyny bagş edýänini, halkymyzyň agzy birligini we jewitligini hassa pogtalanýanyny bellediler. Belen şäheri Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamalaryny hemde owalaryň, şäherçileriň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini özgertmek boýunça rejelenen görnüşdäki milli maksatnamasyna göz öňüne tutulan wezipeleriň üstünlikli amala aşylmagy bilen diýarymyzyň sewitlerini ähli amatlyklary bolan döwrewap owalardyr şäherçileriň gorulyp ulanmagy bermegi, müňler çamaşgalalaryň ýaşaýyş jaýly bolmaklary,
bilim ojaklaryň açylyp ulanmagy bermek hem de täze senat kärhanalarynyň işe girdilmegi bilen bagly raýatlarymyzda işlemege döredilen mümkinçilikler, şeýle-de Türkmenistanyň halk maslahatynyň işini şäherlerine ahal daşawad lewat Mary vilayatlaryna 7 itiraby döretmek boýunça Türkmenistanyň dolanır şäk bölünüşiniň meseleleri hakynda degişli çözgüdüň kabul edilenligi üçin halkymyzyň gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman serdarymyza alkyşlary biýmeşördir. Çünki munyň öde garasy ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösdürmäge, raýatlarymyzyň hal ýagdaýyny hasa gowlandyrmaga ýardam etmäge gönükdirlendir. Çıkışlarda hemişelik bir taraf devletimizde mukaddes garaşçylyk bayramynyň öň ýanyna ýokary guramaşyk derejesine geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň taryhy mejlisinde gahrman arkadamynyň aýdan täsiri sözlerini öz şekilli. Şunun bilen baglykda bellenşi ýaly, insan üçin watanyň beýik mukaddeslik, watanyň beýik gymmatlyk ýokdur. Bagtly bolmak üçin watany söýmek gerek. Çünki watany söýmek we watanyň afudalygy, güllä besiş üçin zähmet çekmekdir, ihlas etmekdir. Sebäbi kim watanyny depetine täjilese, watanam ony başyna täjiler. Milli liderimizin şeýle atalyk saratlary häzirki zaman türkmen jemgyýetini ruhy taýdan galkandyrmaga, ýaşlarda milli buýsanç duýgusynyň kemale gelmegini gadanmaga, halkymyzyň dörejilik ýürelgesini, oňun özgertmelere bolan anamyny hem de watanymyzyň ykbalyna jogapkärçiligini has ýokallandyrmaga ýardam edýär diýip çykyş edenler aýtdylar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisinde hormat prezidentimiz çykyşynda täze kanunçylyk namalaryny kabul etmek we ýygydaly kämilleşdirmek, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini mundan meýilekde ýokallandyrmak maksady bilen halkymyzyň gelip gowşaýan teklipleri öwrenmek we seljermek bilen giň meşgul işleriň hukuk esaslaryny hasa pogtalandyrmagyň härki döwrüň talaby hökmünde öňe sürýär. Bu bolsa hormat prezidentimiň başdanlygyna raýatlaryň kanuny berkitlerini gormagyň türkmen jemgyýetinde eller tutulýanyny, bu ýörelgelerin berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüniň siýasatynyň özüni düzýäniň orkadýar. Çykyş edenler Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisinde öňde goýulan wezipeleri ýerine ýetirmek maksady bilen halk maslahatynyň ýurdumynyň mejlisi we beýleki döwlet idaralary jemgyýetçilik guramalary bilen bilelikde üstünlikli hem de netijeli geçen umumy milli forumyň taryhy syýasy ähmeti onuň ýurdumynyň durmuşyna eýilýän orny barada wagyn işlerini geçirmek babatda ähli tagallalaryny etjekdiklerini ananyrdylar. Mälim oşaly şol taryhy maslahatda döwlet başlamynyň ýurdumynyň hemişelik bir taraplyk syýasatynyň döwletimiziň milli kanunçylygyna orny hasa berkitmek maksady bilen bir tarap Türkmenistanyň parahatçylyk we naşmak syýasatynyň hukuk esaslary hakynda Türkmenistanyň konstitusiýon kanunyna gol çekmegi, Türkmenistanyň tejribesiniň beýleki döwletler üçin nusxalyk dony ýurdumynyň bir taraplyk ýörelgelerini we öňüne alyş diplomatiýasynyň parahatçylygy hem de durnuklylygy üpçetmek üçin netijeli gural bolup durýanyny görkezýär. Çykyş edenler bular dogrusyna durup geçip, arkadaly gahrman serdarymyzyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäherine amal aşyran iş tapanyň şäherlerine bolup geçen esasy möhüm waka ölçekdiler. Mälim şäher şonda hormat prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji ýubiley sessiýasynyň işine gatnaşyp çykyş etdi. Şöý noktaý nazardan ugralny mukamlar köşküne geçirilen maslahatyň ýurdumynyň görnükli aýdymsat ustaatlarynyň çykyşlary bilen utgoşdurmagy onuň dawarasyny we ähmetini artdyrdy. Çünki ýerine ýetirilen aýdymsatlaryň mazmunyna arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna ýurdumynyň daşary syýasatda gadanýan üstünlikleri hem de halkara parahatçylyk we naşmak ýylynyň ähmeti beýan edildi. Maslahatda çykyş edenler arkadaly gahrman serdarymyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji ýubiley mejlisine eden çykyşyna beýan edilen halkara ähmetli bir näçe möhüm başlangyçlaryň halkara parahatçylyk we naşmak ýylyşygarynyň mazmunyna laýyk gelmek bilen halkara derejesinde möhüm ähmete ýa bolup ýer ýüzünde parahatçylygy we durnukly ötüşi pogtalanyrmagy gönükdirlerini bellediler. Gahrman arkadagymyň ýolbaşçylygyna mukaddes garaşlygymyzyň öň ýanynda Türkmenistanyň
halk maslahatynyň meclisi hemde pederlerimizden galan mukaddes täplerimizin dowam edýändigini görkezip Türkmen yörelgesini, Türkmen göreldesini hassa davaralandyrdy. Türkmen halkynyň gadimden gelýän hoş niyetlik, paraha söýjülük, geçirimlilik häsiýetleri, däpde surlary, gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen döwletimiz daşar siýasatyna öz beýanyny tapdy. Hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyz yurdumuzda her bir maşgala ojagynyň asudalygy, her bir adamyň bagtyar durmuşy ugruna uly aladalar edýär. Qur'an-ı Berdi Muhammedow adyna hayır sahavat garnasynyň bugünkü alyp barýan sahavatly işleri, himayete mätäşlere goldowlaryň berilmegi, diňe bir yurdumyzyň çağalaryna dälde hemde dünýä döwletleriniň çağalaryna gaznan hasabynan iberlen insanperwer kömekler kalplara guwanç, göwnlere ganat berýär. Halkymyzda bina galdyrmak, yol çekmek, köpürü kurmak, mescit kurmak sogaply işler hasap edilýär. Gahrman arkadagymyň belleşi ýaly Guryan döwlet, gurpul döwletdir. Arkadaly gahrman serdarymyň alyp barýan ýadowsuz işleriniň netijesinde yurdumuzda mukaddes garaşdyrylmyň 34 ýyllyk toýunyň bellenýän günlerinde Ahal welaýatynyň Akbuğday etrafynda döwletli mekan, kaq etravyna bagtly zamany obalary, Daşowuz welaýatynyň Könüňiz etrafynda bir taraplyk şäherçesi Arkadag şäherine ýaşaýyş jaý toplumlarynyň gurulup ulanmaga berilmegi, müňlerçe maşgalalaryň täze jaýy göçüp barmagy halkymyz üçin barada uly aladalaryň nişany. Yurdumuzda watan üçin, halk üçin döwletli tutumlar durmuşa geçirilýär. Halkymyz üçin amatly şertler döretmek maksady bilen ençeme halk behbitli işler durmuşa geçirildi. Ine Türkmenistanyň halk maslahatynyň meclisinde hem vilayetlerimizde täze etraplary döretmek barada sözgütler kabul edildi. Bu etraplaryň döredilmegi hem ilatyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmaga, iş yerlerini döretmäge, etraplary, ovalary geljekde mundan biýanyda hassa östürmäge amatly täsir eder. Agzybir halkymyz parahat, asuda, bolelin, bagtyar durmuşda ýaşaýar. Arkadaly gahrman serdarymyzyň mukaddes ýörelleri, halkymyzyň behbidine gönüktirilen beýik maksatly işleriniň netijesinde halkymyzyň saçaklary näme-nämatdan dolup durmagy, ırskal bereketlikden nişandyr. Şeýle bagyt halkyny jandan eziz görýän, ýüregi mydama watanım, halkym diýip urýan, kalby mähirden doly Türkmeniň beýik gerçek ogullary gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň sahawatydyr. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başly gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň halkymyzyň baky bagtyarlygy, nesillerimiziň nurana geljegi üçin alyp barýan döwletli tutumly işleri mundan biýanyda sahawatly ýollarda diňe üstünliklere beslensin. Gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň jallary sag, ömürleri uzak bolsun. Mertebeli başlary aman bolsun. Beýik biri var, öz penasyna aman saklasın. Çıkışlarda bir qara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne gahrman arkadagymyň hemde hormat prezidentimiň tagallalary bilen ýurdumyň parahatçylyk, söýjülük, dost sogonlyk ýolagolary esasynda alyp barýan siýasatynyň dünýä birleşiginiň giň gollugyna munasip bolýanyny şu jagitden 2025-nji ýylyň dünýäde hemde Türkmenistanyny halkara parahatçylyk oýnaşmak ýyly diýilip aglan edilmeginiň aýraty nähmete eýdigini noktaly.
Belenşýaly beýik maksatly insanyň arzu umytlaryny amala aşyrmaň iň uly güýji asudalyk we parahatlykdyr. Şu nokta nazardan bugün hemişelik bir taraplygymyzyň ählimumy parahatçylygy we dostlugy pogtalandyrmakdaky ähmetine uly gyzyklanma bildirilýär. Milli diplomatiýamyzda gazanylan üstünlikler bolsa nusgalarlykdyr. Türkmenistan Milletler Birleşiginiň bütün dünýäde awadançylygy berkarar etmäge gönükdirilen tagylarlaryna işin gatnaşmak bilen öz üstüne alan halkara borçnamalaryna üýtgesiz agrarlygyny görkezýär. Häzirki döwürde gahrman arkadagymyzyň başyny başlan atly işleri, arkadagy gahrman serdarmyzyň baş tutanlygyny üstünlikle durmuşa geçirilmegi, insanperwer siýasatynyň barha rowaçlygyna beslenýär. Garaşsyz watanymyzda çağalaryň durmuş goragyny üpçün etmek, maşgalany goramak, ineniň we çağanyň saglygyny goramaklygy uly ähmiýet berilýär. Ýagşylyk etmek, haýyr takawat, insanperwerlik, mätäji gollamak ýaly ýörelgelerimiz Türkmeniň ganyny, ruhyny siňen ýörelgelerdir. Türkmençilikde beren eliň bereket artar diýilýär. Şonuň üçin türkmen halky hemişe insanperwer, haýyrly işleriň tarapdary bolup, mätäji gollaw berýän halk hökmüne tanalypdyr. Gahrman arkadagymyzyň adyny buýsunç bilen göterýän, howanarlygy mätäj çağlary himayet bermek boýunça haýyr takawat gaznasynyň serişdeleriň hatabyna goňşy döwletlerde durly hadiseler zerarly ejir çeken çağlara ýardam golu uzatylýar. Ma'lum bolşýaly, mukaddes garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk bayramy münasibetli Arkadag şäherindäki Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky çağlar tagaldyşdy keldiş merkezine bejergelýän şeýlekem paýtagtymyzyň döwletliler köşkünde terbiýelenýän çağlara Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy gahrman serdarmyzyň adyndan süýçülük nygmatlarynyň goşurulmagy, çağlar hakyndaky aladanyň hemişe üns merkezinde durýanlygynyň aýdyň subutnamasydyr. Watanymyzyň ösüp gelýän nesilleri babatda ähli taraplaryň aladalary bilen gurşalyp, gaznanyň serişdeleriniň hasabyna paýtagtymyzda ýurdumyzyň vilayatlarynyň lukmançylyk edaralaryna zerur operasiýalaryň geçirilmegi, ençeme howanarlygy mätäş çağalaryň saglygyny dikelip, ýüzlerçe maşgalalaryň ojagyny şatlyk nuruny çaýdy. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagy gahrman serdarmyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, döwletde tutumlary hemişe üstünlikleri beslenmegini tüý sürekden arzu edýär. Berkarar döwletimiziň täze eýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzyň senagat pogdanyň ösmegi, ykdysady kuwatynyň artmagy, ilatymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagy uğruna nusgalyk işleri durmuşa geçirýän gahrman arkadagymyzyň döwletli ýoluny üstünlikli dowam edýän hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarmyzyň parasatly ýol başçylygyna ýurdumyzyň ykdysadyetiniň ähli pogdagyny uly ösüşler gazanylýar. Ýurdumyzy durmuş ykdysat taýdan ösürmek, owalaryň, şäherçeleriň, etraplardaky şäherleriň we etrap merkezleriniň ilatynyň durmuş ýaşaýyş şertlerini özgertmek boýunça kabul eden, uzak möhletleýin, binagerlik maksatnamalaryna laýyklykda durmuşa geçirilýän özgertmeleriň netijesinde ýurdumyz ägirt uly gurulşyk meýdançasyna öwrüldi. Arkadagy gahrman serdarmyzyň alyp barýan döwlet siýasaty netijesinde gurulşyk toplamyna ulmöçerde maý goýumlarynyň gönükdirilmegi şäher gurulşyk siýasatynyň işleriniň üstünlikleri beslenmegini şertlendirdi. İl günüň awadan durmuşda ýaşamagy, güneşli diýarymyzyň gülläp ösmegi, milli ykdysadyetimiziň ähli pugdaklarynyň işiniň barha kämilleşmegi uğruna edýän aladalary üçin gahrman arkadagy gahrman serdarmyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagy gahrman serdarmyzyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak bolsun. Halkymyzyň bähwidine, dünýäniň awadançylygyna gönükdirilen mukaddes tutumlary hemişe rowaj alsyn. Köp sag bolun. Belenşäli ýurdumyzyň parahatçylyk döwletçilik ornaya gapma garşylyklaryň öňüne almagy, olary diplomatik ýollar arkaly çözmäge gönükdirilen halkara başlangyçlaryna öz beýany tapýar. Türkmenistan anlaşmagy we hyzmatdaşlygy pogtalandyrmagy ýardam bermek bilen durly döwletleriň hem-de sewitleriň arasyna dialog üçin meýdança bolup hyzmat edýär.
Şeýlerde ýurdumyz durnukly ötüş ekologiýa howpsuzlygy we insanperwer hyzmatdaşlygy bilen bagyşly başlangyçlary işçiň öňe sürýär. Munyň özi Türkmenistanyň parahatçylyk döwletçilik tagallalarynyň möhüm bölegidir. Ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň ütgemegine garşy güreşmek we ekologiýa bilen bagyşly ähli maksatnamalaryna gatnaşmagy onuň burda jogapkärçilikli şemelleşýäni we dünýäde durnuklylygy hem-de awadaşlygy gönüňe täsir edýän meseleleriň sözgüdüni goşant goşmagy taýýardyň ýörkedýär diýip çykyş edenler aýtdylar. Maslahatda çykyş edenler ýurdumyzyň awadaşlygynyň halkymyzyň we tutuş adamlaryň bagtyar durmuşynyň berqarar bolmak uğruna ýygy-däle tagalla diýenler üçin gahrman arkadamyza hem-de arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden hoşallyk bildirip alkys sözlerini beýan etdiler. Hem-de janynyň sag ömürleriniň uzak berent başlarynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzu etdiler. Maslahatyň ahyryny gatnaşyjylar hormat prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Maslahat gahrman arkadamyzyň sözlerini we sadyna döredilen öňe diňe jan watanım Türkmenistan ýen watançylyk malumyny ýokary derejede joşgyny aýdymyň ýerine ýetirilmegi bilen tamamlandy. Ma'lum bolýanly sağlyk guraş ulgamyna Türkmenistanyň köp ýerlerden bäri hyzmatdaş bolan Germaniýaly ulukmanlar şunlar ýurdumyzda bolýarlar. Saparyň çäklerine olar döwrümizden iň häzirki zaman şäheri Arkadag akylly şäheriniň köp uğurly hassahanasyna hem tiz kömek merkezine bardylar. Ýurdumyzyň taglyk guraş ulgamynda gahrman arkadamyzyň ýoly goýan giň gerimli özgertmeleri häzirki wagt berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygynda ulgamyň işini kämilleşdirmek, bu uğurda halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmek, innowasiýon uğurlary gönükdirmek arkaly üstünlikli durmuşa geçirilýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyzyň oýlanşykly ýöreleriniň hem-de öňden siýasatynyň netijesinde kabul edilen saglyk döwlet maksatnamasyna halkara parahatçylyk gonanşmak ýylynda 30 ýyl boldy. Bu çärek asyrda ýurdumyzda saglyk guraş ulgamynda ören ägirt uly işler durmuşa geçirildi. Häzirki zaman saglyk merkezlerine döwrüwap lukmançylyk enjamlary ornaşdyryldy. Halkyň saglygy watanyň berk binýatlygydyr. Saglyk döwlet maksatnamasynyň baş ýöreligi hem şundan ibaratdyr. Çünki arkadaly gahrman serdarymyz maksatnamanyň çäklerindäki meýilnamalary ýygydyr durmuşa geçirmek bilen halkyň saglygyny gorumakda täzeçilikleri, döwrüwaplykları ulyma uly orun berýär. Saglyk guraş ulgamynda Türkmenistanyň itaat hyzmatdaşlarynyň birem Germaniýa Federatiw Respublikasydyr. Saglyk guraş boýunça halkara hyzmatdaşlygynyň çäklerinde Germaniýaly degişli lukmanlar Arkada şäheriniň köp uğurly hassahanasyna bolup bu ýerde yerli lukmanlar bilen bilelikde ilkinji gedek böwrek transplantasiýa operasiýasyny geçirdiler. Ýewropanyň öten bir döwleti bilen saglyk guraş ulgamynda gatnaşyklarda köp tarapdaýyn öňe düşükler gadanyldy. Nemis lukmanlarynyň häzirki işleri de bu gatnaşyklary hassa putulandyrmak maksadyna gönükdirilendir. Bunun gödi Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasynda ýoly goýulan ödara bähwitli hyzmatdaşlygyň esasynda emele gelen iki taraplaryň tejribe alşmak ýöreleriniň iş üstünde amala aşyrylýandygynyň aýdyň subutnamasydyr. Bu ýerde Arkada medisina klaser management kärhanasynyň gurulmagy gowandyrjydyr. Ma'lum bolýaly bu kärhananyň haryt nyşany bilen bir näçe ölümler çykarylýar. Bunun gödi ýurdumda saglyk guraş ulgamynyň dödümleriniň işiniň döwrüň talabyna we häzirki zamanyň ýokary görkezlerine laýyk derejede kämilleşdirilýändiginiň dowatdaky beýanydyr.
Germaniýaly lukmanlaryň ýene-de ikisi arkadaş şäheriniň tiýit kömek merkezinde bolup, bu ýerdäki iş usullary bilen tanışdylar hem-de tejribe paýlaşdylar. Germaniýaly lukmanlaryň häzirki iş tapary berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe hormatly prezidentimiziň ýol başçylygynda ýurdumyzyň saglygy goraş ulgamyny kämilleşdirmäge, dünýä lukmançylyk tejribesinden gazanlan üstünlikleri milli lukmançylygymyzda ornaşdyrmakda, Germaniýa Federativ Respublikasynyň saglygy goraş ulgamy bilen gatnaşyklary mundan welekde giňeltmäge we pultalandyrmagy öňüktürilendir. Men Haja Elias, Germaniýa Federativ Respublikasynyň Heidelberg Universitet Klinikasynyň hirurgi, transplantolog lukmany. Arkadaş şäheriniň saglygy goraş edaralaryna bolmamynyň dowamyny türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagyň uly tagallalary bilen işden taýýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň ugralanyp, häzir içinli Türkmenistanyň alınıp barýan işleriň netijesinde saglyk goraş ulgamynyň ýokary halkara ölçeglerine laýyklykda belent derejä ýetendigini gözetirdik. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň parasatly başçylygyny giň gerimli özgertmeler maksatnamadan ugralanyp, Türkmenistanyň iň öňde barjy täze teknologiýalar bilen abzarlaşdyrylan merkezlerder saglyk öýleriniň guruluşlarynyň netijeli dowam etýänliklerine şahyat bolduk. Ine bunem biz öz kardeşlerimiz bilen Arkadaş şäheriniň köpügli hastahanasyna bolduk we bu ýerde böwrek transplantasiýasy operasiýasy bilelikde üstünlikli geçirildi. Ýurtda saglyk goraş ulgamynyňky bilelikdäki işleň durmuşa geçirilmek üçin berk binýat goýan türkmen halkynyň milli liderine hem-de şol işleri üstünlikli dowam edýän Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşarlyk bildirýäs. Sag bolun. Men Germaniýa Federativ Respublikasynyň Hamburg Universitet Klinikasynyň nefrolog lukmany Dr. Apkiz. Gysga döwürde Türkmenistanyň ähli ýerlerinde, şol sany Arkadaş şäherine saglyk goraş anyklaýyş gaýry goýulmasyz tiýit kömek merkezleriniň, köpügli hastahanalar, derman tenişlerini öňdürýän kärhanalaryň gurulandygynyň we olan köpsiniň guruluşlarynyň dowam edýändiginiň şahyady bolýar. Biziň häzirki wagtda şu saparymyz hem-de bilelikdäki alşan tejribelerimiz iki ýurduň arasynda saglyk babatda we bir näçe keselleri bejermekde, şol sany degişli operasiýalar geçirmekde we hyzmatdaşlyk etmekde ören möhüm ädimdir. Türkmenistanyň raýatyň saglyklaryny berkitmek, keselleriň öňüni almak, insan ömrüniň dowamlylygyny uzartmak, elýeterli hem-de ýokary hili lukmançylyk hyzmatlaryny üpçün etmek, saglyk goraş ulgamyny özara bähwitli halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek babatda zerur şertler döredilýär. Saglyk goraş ulgamyny halkara derejesinde Türkmenistanyň esasy hyzmatdaşlarynyň biri bolsa Germaniýadyr. Ajaýyp we hemme şertler bolan hastahanalarda, merkezlerde türkmen lukmanlary bilen bilelikde işläp tejribe paýlaşmagy we hirurgiki bejerlikler ýerine ýetirmäge döredilen mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagy we Türkmenistanyň hormatly prezidentine Germaniýanyň ähli lukman professorlarynyň adyndan tüý sürekden hoşarlyk bildirýäs. Sag bolun. Häzirki wagtda ýurdumyz dünýä döwletleri we halkara gurulmalar bilen özara bähitli hyzmatdaşlyk alyp barýar. Şondan Birleşen Milletler Gurulmasyny oň ýürütüleşdirilen düzümlerine, hususan Birleşen Milletler Gurulmasynyň bilim, alim we medeniýet meseleleri boýunça gurulmasy bolan UNESCO aýratyn orun degişlidir. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutunda Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllygy we Birleşen Milletler Gurulmasynyň döredilmeginiň 80 ýyllygy münasibetli ýurdumyzda we daşary ýurtlarda hereket edýän UNESCO kafedralarynyň, kluplarynyň, federasiýalaryň we assosiasiýalaryň wekilleriniň gatnaşmagynda parahatçylyk we ynançmak umumy adamzat ýörelgesi atly halkara maslahatyny geçirilmegi möhüm ähmiýetli boldy. Maslahat ýurdumyzyň we Russiýa Federasiýasynyň, Türkiýe döwletiniň, Belarus, Gyrgyz, Gazakystan, Täjikistan respublikalarynyň ýokary okuw mekdepleriniň, UNESCO-nyň kafedralarynyň, kluplarynyň, assosiasiýalarynyň, federasiýalarynyň wekillerini bir meýdança jemläp parahatçylyk, ynançmak, dostluk we umumy adamzat gymmatlyklary ýaly esasy ýörelgileri aralyp maslahatlaşmagy mümkinçilik döretdi. Bu içeri halkara gatnaşyklaryň putulandyrylmagyna, açyk we ynançmaga esaslanýan gepleşikliň ýoly goýulmagyna, şeýle-de ýurtlaryň arasynda hyzmatdaşlygyň has edilmegine gönükdirilenler. Bu içeri halkara gatnaşyklaryň ilerledilmegine, açyk we ynançmaga esaslanýan gepleşikliň ýoly goýulmagyna, şeýle-de ýurtlaryň arasynda hyzmatdaşlygyň has giňeldilmegine gönükdirilen Türkmenistanyň dialog parahatçylygyň kepili atly başlanjynyň iş ýüzüne durmuşa geçirilýändigine şahyatlyk edýär. Hormatly adamlar, eni bolsa ýurdumyzyň welaýetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 4-nji oktýabrda saat 20-den 5-nji oktýabrda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanyş bolun.
Balkan vilayetine azken bulutlu hava demnaz gün oradan telesi kunta 10-15 metre etiyen şemal öter. Hava gecesine 11-16 gradus, gündüzüne 20-26 gradus, kenarı taraflarına 19-24 gradus maylı olur. Ahal vilayetine azken bulutlu hava olup demnaz gün oradan telesi kunta 8-13 metre etiyen şemal öter. Hava gecesine 7-10 gradus, gündüzüne 19-24 gradus maylı olur. Mara vilayetine ütkaptıran bulutlu hava olup demnaz günü oradan telesi kuntu 9-14 metre etiyen şemal öter. Hava gecesine 7-10 gradus, gündüzüne 19-24 gradus maylı olur. Liverpool vilayetine ütkaptıran bulutlu hava olup demnaz günü oradan telesi kuntu 9-14 metre etiyen şemal öter. Hava gecesine 6-11 gradus, gündüzüne 20-25 gradus maylı olur. Daşoğlu vilayetine azken bulutlu hava olup demnaz günü oradan telesi kuntu 8-13 metre etiyen şemal öter. Hava gecesine 4-9 gradus, gündüzüne 16-21 gradus maylı olur. Paytahtymyz Aşgabatda azken bulutlu hava olup demnaz günü oradan telesi kuntu 11-13 metre etiyen şemal öter. Hava gecesine 9-11 gradus, gündüzüne 20-23 gradus maylı olur. Yurdumuzun oktyabr ayının 5-nä magnit hadisasynyň gowşak tesirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar göýüz pasyny howanyň derejesiniň ütkap durýanyny nazara alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenik pasynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňyň watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.
Söyledin sen özvan bolum, arka bolum bile bak bile yaran bolum. Yıldan yollarda roman bolum, ayrı neydi yaran durumuzdanım. Kahramanımın, mehribanımın, şöhret senin arkada. Ayşınla gözü diyarımı sıyınlan dokunur. Renki durku görki ol erim bağda tapılar. Küncü gülür tülün tebrik hova dört paslı olur. Azan sesin dinle kun şaprak asmana. Dal bedevler toyda şapalar, atlar şapalar, şirinlerle kakalar. Kahramanımın, mehribanımın, şöhreti değdi arkada. Beynmel Türkmen halkına, rızkı artan ilim faryar halkına, kifayetli, sahabatli yol ömü, arkadan yol açar Rabbin halkına, diyanet halklarını, belalatını, arzular, can sağlık, uzak yaş ile, kahramanımın şöhret ile arkada. Mehvan adamlar, şunun bilen ýaşyk teleraziýa ýaýylmy şu günlükçe özi işini tamamlaýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ata watanymyzy gülledi we sürmekde, halkymyzyň asuwda hem parahat durmuşda ýaşamagyny üpçün etmekde, döwlet ähmiýetli işler durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza, hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyza köp sag bolsunlar baýas. Goý Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutgan tutumly işler elmidama robaşyklary beslensin. Giyjäňiz rahat bolsun. Hoş, sag bolun.